Biz häzir Waz toprağına, Könürgünç toprağına gepleşigimizi itiyahatymyzy dowam etdirýär. Häzir gepleşigimiziň şu ýerinde nätijesini diýäli şu Agoýyň dikilisi bardy bizde gurrun merer. Ine Türkmenistan döwletimizde Agoý dikmek boýunça maskalasy bilen meşhur bolan 30 agamyzyň maskalasy bar. Gadymy Könürgünç toprağynda şular ýaly ajaýyp tebigatlerde Agoýyň dikilisine başlaýar. Mehman tomaşaçylar, tomaş edin. Biziň gepleşigimiziň şu pursatlary hasam siziň ýadyňyzdan çykmaz diýip umyd edýär. Gadymy ata-babalarymyzdan gelen Agoýlarymyzyň dikilisi barada gepleşigimiziň şu ýerine size gurrun merer. Salam aýdyp Murtada. Salam. Bomy ýagdaýlaryň. Hoş geldiniz. Armağda. Sağ olun. Bomy iş güýçlerini. Şükürler. Onu näme şu Agoýyň dikilisini bize terede oturan mehman tomaşaçylarymyza görkezsek başlaýdyk. İlki bilen Agoý dikmäne nämeler gerek? Agoý dikmek için şu bizim daşoğut toprağımızda şu önüp ötýän söwüt agacyndan ýasap taýýardyk Agoýyň agacyny süngü diýilýär da türkmençe Agoýyň süngüni taýýar. Süngüni taýlamak üçin bahar aýlarynda şol Agoýyň söwüt agacyndan agacylary çapyp taýlap goýar. Ondan onu gurdyar. Şonu gurdup bir 3 aýdan gurdup güne serip gurdamyzdan soňra muny işlemäge başlaýar. Ondan agaçlary şu 3 her agacymyz 3 ýylda kemale gelýär. Şul agaç 3 ýylda öý ýasamaga taýin bolýar. Onun şunu şu bahar aýyna, mart aýlaryna çapýar. Onun 3 aýym gurdyar, 3 aý gurdandan soňra şunu öz gurallarymyza salyp şunu birinci gerek uzunlugumuzda kesýär. Kesemizden soňra muny tamdyr diýär. Tamdyryň körügi bar. Tamdyry salyp goýýar. Tamdyrda da bir günüň dowamyna şunu owadyň howruna durmaly. Näme ki daha şu berk bolmak. Hem berkleşýär hem agacı şu agacı şeýle häzir şunu egreltjek bolsak ýa dogrulajak bolsak şu döwülmek bilen bolýar. Haçan da şu tamdyrda günüň dowamyna duranda agaç ýymşýar. Şunu egreldenmizde sodulýar agaç. Döwlenok, eplep bolýar. Şunu ýa şu uwuklarymyzdan şeý dip egrelde bilýär. Tärimlerimizden şeý dip egrelde bilýär. Ine tüýnügiň görseň bir tegelek zat şuň bir hiç ýerine seplenen ýeri diýeni görnen noktadan seretler hiç. Tomaşalarmy görkezelini. Şu ne häzir Agoýyň bir esasy ýokary kümleriniň birde näme diýip atlandyrýar? Tüýnük diýilýär, çagarak diýilýär. Şolaryň söwüt agacyndan. Söwüt agacyndan şunu egreldenmizde şol tamdyryň körügine duranyna ýymşýar agaç. Ondan näile tegelekde epläsin gelse eplä bermeli. Agaç sodulup hiç döwlenok. Gerek möçberinde tegelep bolýar şunu. Indi oturak şuma söwüt agacyndan ýasalýar diýdiňiz Agoýyň muny ýok aşak goýup berýär. Ine häzir şu bir umumy şu Agoýyň bir ýörükde bir özüniň guruluş aýratynlyklaryny degişli bolan zatlar durdan ýekeden. Şolar bir häzir ilki bilen tanak geçeli, soňra Agoýyň guruluşyna başlap berer. Agoýlaryň bosagasy, ýokarky bosagasy bol munymy. Munymy ne iki tane agacymyz buňa söýe diýilýär. Söýe şu bosagany saklap durmaga. Dogry. Onuň bäri gapysyna oturdylýar. Gapy bir söýämiz, gapy oturdulardan soňra tärimleri dikeldip başlaýar. 4 saat tärimden dikeldemizden soňra tegeleklenýär. Tegelek bolup 4 tärim dikelýär. Ondan soňra uwuklaryny goýup, uwuklary tüýnü galdyrýar. Şeýle bu uwuklary galdyryp şu hem agaç süngüni galdyryp bolýar. Ondan soňra keçesini, durluklaryny, serpiklerini, gamyşlaryny ýapylyp şeýle. Indi bolsa biz häzir başlap sana men ýeke-ýekeden görkezip bereyim. Mehman tomaşaçylaryna tiňedin häzir şu gadymy Könürgünç toprağynda Agoýyň dikilisi barada gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Elbetde syýahadymyň dowamyny Agoýlarymyzyň dikilisini tomaş etmek siziň üçin ýakymly bolsa gerek. Häzir 30 aganyň bir maskalasy şu ýerde Agoýyň dikilisini ýaýlymda size görkezerler. Elbetde toý bayramlarynyň bedegi Agoý dikilerine türkmen halkymy hökman toý tutýar, öý tutýar. Ne hormat prezidentimizin sayesinde da yurdumuzun ähli künjeklerine ak mermerli binalar, jaýlar gurulýar. Şonda da Agoýlarymyz ýatdan çykarylman bir ak imaratlaryň içinde de şular ýaly ýürüp Agoýlarymyz dikilýär. Onu näme başlap bereliňmi? Agoý gapsy elmede ama kıbla
serettirilip goýulýar. Kıbla bakdyrlyp goýulmaly. 32 sonra başlamakanız üntümüz böyle yine şu yürüyte bir ağ oyun tutulacak yerine yürüyte saylan yani kesin yani tarafiye şolar yani şu barada da bir birkaç ay şol ya bismillah öýümizin gapsy kıbla serettirilip goýulanna tör tarafy demir gazyga goýulýar da demir gaz. Demir gaz tarafym elmidama kölege, saýa, şemal bizim toprağımızda Daşoğlu vilayetinde şemal köplenç diýerleri demir gaz tarapdan ýetýär. Şoň üçin şeýlik şo demir gazyga goýýar. Mehman tomaşaçylaryna tiýine diýäňiz agoýyň dikiliş fursatlary ýaýlymda tomaşa edýärsiňiz. Biziň tiýahadymyz, gepleşigimiz gadymy könürgün topragyna dowam edýär. Şimdi häzir şu tärimleri onam şeýle bir otağa bir soragymyz bar da. Öýlemiz bir näçe ganatlara, toparlara bölünýär. Häzirki dikçek öýümüz näçe ganat? 4 kanat. 4 kanat. Şimdi dursun, içinde dur. Agoýymyzyň tärimleriniň dikilýän fursatlaryny tiýine edýär. Getir onu, getirin olar. Ne şu otağa şu dakyan alaca ýükleýäňiz berkligen berk bolmaly. Söýedaňa diýilýär şoň. Söýedaňa diýilýär. Şu söýe bilen terimi saklayan ýipe söýedaňa diýip atlandyrylýar. Olam alajadan öýrülip bejerilýär. Ne tiýine diýäňiz häzir birinji tärimden şu. Birinji tärim o. Tärimden gurulan fursatlary görýäňiz. Türkmenleriň öýleri 4 kanat bolupdyr. Odoldan. 4 kanat 60 başlı edilip bunu gadim döwürde şarwada Türkmen halky şarwadarçylyk bolan soň göçüp gonma, goloý bolan soň düýa ýükleme amatly edilip bunu şeýle edilip ýasalyp paty ökteden oýlan tapylan zat. Ýene bir şol agoýlaryň bir aýratyn tarabyny nyksamak diýär şu agoýy gysyny içiniň ýyly bolmagy. Hemen bir tomtuna da salkyn bolmak üçin hem agoýyň bir şolar ýaly bir amatly adamyň ýaşamak üçin hem döredilen mümkinçilikler bar da. Bu zatlar näme hemmesi eli işi ýüň goýunyň ýüňi türkmeniň akça goýunyň ýüňi. Bularyň hemmesi bir tebii zatlar da. Olaryň hemmesi adam üçin peýdaly, ähmiýetli gysynamyň ýyly bolýanyň sebebi goýunyň ýüňi soňup geçiren ok. Towa. Tomusyny da syny geçiren ok. Towa. Agoýymyzyň tärimleri diýip bar ýa-ni. Towa. Kömege däýil bilen. Ene şeýdip türkmen ýigitlerimiz şular ýaly agoýlamy dikmekde de bir ul usfatlyk görkezýärlerine biz häzir agoýlaryň tärimlerini dikel diýip diýmekde ýaly. Dini annamyz şu agoýlaryň içini bezemekde de ul işler alyp barýarlar. Ýagny dini annamyz şu agoýlaryň içiniň gözel bolmak üçin bir näçe halçylary, keçeleri, umumyň aýdymyzda şu gapylyk bolsun, ähli zady dini annamyz ýerine ýetirip bir şu agoýyň bir hasam bir gözel bolmak üçin hem zähmetlerini, gaýgyranaklaryny tiýin etişme diýen mehman tomaşaçylar biziň taýýar bolan agoýymyz tiýin edýän şu agoý ine ýürüte bir uşakça bir milli naqşlar bilen edilmeli, hasam bir ýurdumyzda milli däpde surlamyzy ul ünsürlýäniginiň şaýady bolupdyr. Ýene gadymy ata-babalarymyz şular ýaly agoýlarda ýaşap bir toý tutup Oğuzhan atamızdan gelen şular ýaly agoýlymyz häzirki döwürde de biziň toý bayramlarymyzyň beze bolupdyr. Elbetde häzir şu könürgünjüň ajaýyp tebigatly ýerine şu agoýyň dikilişine fin etmek ähliňiz üçin ýakymly bolup ber. Onuň mehman tomaşaçylar türkmen halkymyzyň agoý barada bilesiňiz diýilýär. Gepleşigimizi tomaşa etmäň dowam etdirin. Gapyny birinji oturtmadygynyň sebebi berde söýedaňar daňmaga ukuply bolýar da, bolmasa eliň radyň darlygy şoň üçin gapyny soňundan oturdyýar. Arkaýy işlemäge oňoýly bolýar. Gapyň hem agajy şu söwütden. Hemme zat söwütden şu ýerem söwüt bersem söwüt hemme söwütden ýasalýar. Tärimlerine ýörüp şu ýerde daňlaryny görýäňizdir. Şunu oturaga näme denedýäňiz? Şunu düýän hamyndan alýar. Düýän dersinden. Berkli üçin. Berkli üçin hem bu ýanky tärimi ýygnap ýygnanna sökönne ýazanda düýän hamyndan başga bolanok. Mehman tomaşaçylar häzir biziň agoýymyz bitip barýar. Tiňetsine diýäli ýürüp bir agoýyň gurmagynyň hem özüniň bir düzgünleri bar. Şo düzgünleri ýerine ýetirip agoýlar siz hem gurnap bilersiňiz öz ojaklaryňyzda, maşgalalaryňyzda.
bayrak takmalı. Bayrağı toğutup çağalar bayrağı böküp almalı. Bayrağını böküp almalı. Kurulan soň agoy. Kurulan soň dikelenden sonra böküp almalı şu bayrağı. Indi şeydip terminden goýýaňy da. Näme? Aşırım. Asyrymdan goýýan. Aşırım diýdi. Görýäňiz mehran tamaşaçylar, şu ýürüýte bir agoýyň gurulana bir özümiziň bir adatlarymyza görä şular ýalak bir bayrak diýipine şular ýaly bir ýalyklaryň dakylmagy bilen bir ýurdumyzda milli däpde sorulamyzy ünferli bir häzirki döwürde de şularyň bir ýerine ýetirýänligine şaýatlyk edýär. Bayraga tutup tamaşasam şundan gelip çıkan bolmagan mümkin. Ýalyga togusy haw. Ne bunu näme sebäpden beýdip 4 sanetden ýaňy Götürmek için. Götürmek üçin. Ine häzir sinekini ýaly agoýum bar. Tüýnüňi galdyrýar. Tüýnüňi galdyrýar. Hani. Barmy? Durun ine. Maňlaýyn maňa dogurlap goýaly. Şerda işegin o. Açık beyaz beylere aylan. Hava boldy. Hadi. Dört nemeni dogurlap koy. Getir. Bu yine de dogurla, berrak koy. Boldy. Ine abi agoýyň iň bir tomaşaly wagtyna gelip ýetdigine tüýnüňi galdyrýar şoň. Bilmedimi? Tepesini. Kaldırdık mı tayin mi olarlar? Ya bismillah kaldır. Hani? Kaldır. Kaldır. İyi de bergel şunu yapıştır onu. Şunu içine yapıştır onu. Onu tüyünü kaldırıp vururduk. Ine mehman tomasoçlar tiýnetisiňe diýäli agoýuň bir häzir gümmeziniň dikilýän pursatlaryny tiýnedýäňiz. Şular ýaly edip agoýuň bir köplük bolup ýokarky gümmezini dikmeseň az adama başardanok. Dogry däme otsaga? Köpçülük Agzybirlik bilen toy bilen başlamaly muny. Hawana şu termin näşe ýörne şeýlip sarap, berkitmeli bana saramal ýoly bar, uq bagy. Daňmaly şoňa. Ine mehman tomaşaçylar tiýnetisiňe ýaly ýokarky tüýnü 2 sany ýigit şeýdip 3 agazyň birikdirilmegine saklap durýar. Uq baglary bilen daňylyp, hatamyr berk görnüşini agoýlar gurulýan. Häzirki döwürde de biziň Türkmenistan döwletimiziň ähli toy bayramlarymyzyň bezegleri bolan agoýlarymyz şular ýaly görnüşinde gurulýan. Tiýnedin biz häzir agoýlarymyz taýin bolan soň ýene de şu ýürüt agoýlarymyzyň içiniň beze gaýratlygyny bilen bezelişi usullardan size görkezip tomaşa edin. Tagalar neticesinde Türkmen döwletimizde toy bayramı. Şu agoýsyz hiç bir toy geçen ok. Diňe agoý niýede toy bayramı bolsa Türkmeniň agoýy gurulýar. Otada şu bir agoýymyzyň bitip barýar da. Indi nämeler etmeli häzir? Indi şunun häzir şu hemme uklary bir ýere oturýar. Ondan soňra düzüdýär, düzläp çykýar. Düzü diýip ana zady bar, dokmadan edilen. Ondan sonra keçetini yapýar. Keçetini yapansan gamşyny şeýdip oňa içki beregine geçýär. Onu başla verelim, dowam ettirip verelim. Şu Türkmen ýigitlerimizden tiýnedýäňizdir, ezberlik bilen şu agoýlaryň ýasalş usullaryny görýäňiz. Şu otuzaganyň bir maskalasy agoýlary ýasamakda hasamy ustat. Mehman tamaşaçylar biz gepleşigimiz, ýahatymyzy könürwänçden siziň bilen dowam etdirýär. Şu gadymy was topragyny Türkmen halkymyzyň şular ýaly agoýlary tutup toy tutupdylar. O kan atamyzdan gelýän agoýlarymyzyň adabry häzirki döwürde de uly meşhurdur. Onu näme? Gelin agoýlarymyzyň dikilişine tomaşa etmäni dowam etdirelim. Maglumatlardan görnüşi ýaly ak öýler diňe bir türkmen halky üçin bahasyny ýetip bolmajak ýaşaýyş jaýlarynyň biri bolman. Eýsem ol beýleki ýurtlaryň halklarynyň gyzyklandyrypdyr. 18-nji 19-njy asyrlarda Türkmenistana gelen Rus we Ingliz syýahatçylary ak öýleriň türkmenleriň esasy ýaşaýyş jaýlary bolanlygy barada köp maglumatlar getirýärler. 19-njy asyryň birinji ýarymyny Hazaryň Günnöwür kenaryna ekspedisiýa gelen taryhçylaryň biri öýüň içi arasy we tertipli, ýere halylar we keçeler ýazylypdyr.
Diwarlarda bolsa içki öý goşlary, hojalyk esbaplar salynan, uly haly görnüşine dokulan çuvallar asylypdyr diýip, türkmeniň ak öýü we oň içindäki haly önümlerinden bolan öý goşlary barada maglumatlary ýazyp galypdyrlar. Hataylıları aýratynam türkmeniň ak öýleri ýarapdyr. Belli alim Lew Gumilyowyň nagtak belleşi ýaly türkmeniň ak öýleri gaş wagtlary 7-nji asyr Hatay öýleri bilen deňeşdirende kämil ýaşaýyş jaýlary bolupdyr. Şeýle hem Hatay şahyry bu sözýoý türkmen ak öýüni wasp edip, oň täsin hem ajaýyp dünýäsini açyp, ýörüýte şygyr ýazypdyr. Oň bir bendinde şeýle diýilýär. Geçti tukatlygy, garlyk hiçelen, tebigat ýal donun atdy egline, wagt üýtgeýe, ýöne bu ak keçeli öýümden razymen ýene. Uqlarymyzy dogurdurýaly etmek üçin düdülemeli. Şu düdü diýilýär. Dokolýar, dokmazat. Elde dokolýan gelin gyzlarymyz dokýarmy. Şunu şoň bilen şu düdülýär. Düdüläňde de şu uqlar dogurdurýar. Hiç ýany gyşanalmyş. Şul bolmasa uğumuz gyşarsa onda uğumuz zaýlanmak bilen bolýar. Şu öýüň dogurlygyny saklamak üçin düdü diýilýär. Şoňa düdülenýär. Düzlenýär, düzü saklamak üçin hem düzüýi bar. Ýok, atlandyrlyp dursun. Nähä sen ýygyny wat? Saat berkidibem gidýän ekeni. İki taraplaýyn başlaýan ekeni. O iki taraplaýyn başlaýbermeli. Taýin boldy süňi. Ýani ýalyga tawsmaly möhleti gelip ýetdi şunu. Oy berekellah. Öýümizin ağacını oturttuk, durluklarına oturttuk, durluklarına şol 4 tane durluk keçeden. Indi ýokarky üzüklerini ýapýar. Başlaýberler. Galdyrňan oglanlar. Kim begen şef? Kerda aşakları doğurlu da. Bol. Boldy. Ha. Şöhret çek yukarı. Üzüklerin ipleri. Şu üzüğü saklamak için gerekli şey. Şoň ipleri. Adırını dangmaly mı? Dangmaly şunu. Onu başlaýar. Hani yerini çalışmalı mının bäri. Sen eýlek geçmeli. Begen sen beýle şöhret sen eýle. Ben bunu bäri çarpara bolmaly. Onu şonu goýup berk saklaýar. Men hadi içine dogurlap bereyim. Ana ak öýlemizin üstündäki gatlak keçeler görýän, şonu atanyk görnüşine de bir şey dip çekdirip daňýarlar. Ýagny howadan, semaldan bir keçäni uçmalyk üçin hemen berk durmak üçin hem şu daňlaryň bir ähmiýeti ul bolup durýar. Ine öýümizin serpigini galdyrýar. Serpigi şol tüýnügi açyp ýapmaga oňoýly ot ýakanda açylýar tüsse çykmak üçin. Öýüň üçin howasyny täzelemek üçin. Şunu serpik diýilýär, adam tegelek keçeden edilýär. Şu görnüşde dip edip hada şeýle galdyrýar şunu. Agaç bilen. Şunu çykarýar. Onu bunu doğrulaştırıp iplerini taksak. Onu ne? Tinetçiňe diýäli ýörüýt töwerine şular ýaly agajyň kömegi bilen serpigi şeýdip belentlige galdyryp, ine ýüplerin kömekleri bilen şeýdip belentlige ýapylýar. Tine diýäňe şo pyrsatlary. Şimdi gamşymyzy aýlasak, öýümüz taýin boldy.
Şu kamysyny aýlaly oğlum. İýdin ekit. Tamam. Bas. İýdine geçir. Şey serpmeli bunu. Serpip iyice çeksen serpigimiz açılıyor. Gerekli miktarda. Gözlep tut deyinç. Oldu mu? Tekiyet açıldı mı? Ağoylumuz bezemekde de Nursultan Gecesiz ulus satlyk bilen bir ağoylumuz bezemäne de bir ökde keniňizden şu bir nagyslar bilen öz elleňiz bilen dokany haly önümlüňiz bilen bezeýän ekeniňiz häzir şu bilguşok şu ağoýuň bir esasy ortaky bölegine daklar. Şolar barada gurrun berip bir ağoýumyzyň bir bilguşok barada geçeşimiz dowam etdirýär. Bizim milli ağoýmyza dakylýan bilguşoklar türkmeniň ýa-ni akça goýunyň dokylýar. Muny kılıçta dokunmalı, yoğurtmalı, kızıl bilguşağı 6 ayda kesmeli, güllü bilguşağı 1 yılda kesmeli. Dokap. Hava, dokap kesmeli. Türkmeniň ağoýunyň içki goşlarynyň we daşky bedegleriniň köpüsi haly önümlerine edilýär. Doğrusu Türkmen öýden çykyp uzak ýola gidennede oň ýany bilen horjunyň dürli görnüşlerini, haly düşeklerini we başga da käbir haly önümlerini göterenligini maglumatlaryň üstü bilen göz ýetirmek bolýar. Türkmeniň ak öýleri başga halklaryňkydan öz guruluşy, ölçegi, düzüm bölekleri, bedegleri bilen tapawutlanýar. Müňlerçe ýyllaryň dowamyny saklanyp galan ak öýlemleri ata-babalarymyz Türkmeniň iň gymmatly hasaplan haly önümleri bilen bedäpdirler. Türkmeniň ak öýüni şarwa halklaryňkydan tapawutlandyrýan zat diňe oň daşky we içki görnüşleri bolman, eýtem oň içki we daşky bedegleri üçin haly önümleriniň ulanylmagydyr. Ene şu eň siniň bir özüniň dakylş usullary var. Ýörekde bir maskara üçin ýaşalýan öýde gamstak ýany ekeniňiz ene. Hawa. Ne sinetçiňiz ýaly berdi gamstak kılanna. Gamsyňa bir günnen goramak üçin näme tomuz pastyna bir peýda bolýar. Ýagym muny hava ısıwata açyk goýulýar. Muny gyşyň muny şeýdip ýapmaly. Ýap goýun soňk bermeden ýagym bilen beýle ýygnamaly. Eplek goýmaly. Eplek goýmaly da. Ýagym şeýledir. Ene mehriban tamaşaçylar biziň ağoýumyza şunuň bilen taýýar boldy. 30 aga täze öý tutupsaňyz gutly bolsun, ağoýuňyzyň içi gelinli bolsun, elmi dama toý bayramlar köp bolsun. Şular ýaly ağoýdylary tutmakda üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Sağ olun. Sizden ýetip etsin. Täze ağoýly gurmak, oturmak, şular toýlarda duşmak biýersin. Hormatly bilenimiz jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmi dama diňe toýda duşmak biýersin hemmäni. Köp taýyň oturanyny şular ýaly ağoýumyzyň bir tutulşyny görkezdiňiz ýaşlarymyzam gördüler, tomaş etdiler köýnürgün şu topragyny. Näme geljekde üstünlikler ýaranyň bolsun, geljek köýde köp taýyň. Näde şu milli nagyslar bilen ýörekde halçylar bilen bedel usullaryny görkezdiler.